Türkmenistan'da serket ýaka bolan türkmenleriň ýaşaýan owasy Marçakda köp ýyllardan bäri adam şekilli mektepleri ýok. Şu wagt ellerinde bar bolan mektep bolsa zordan ayakda duran agyla meňzeýär. Üçögi çöken, diwarlar süýnen, taktalar çüýren mektep ýykylmagy elmydama taýýar ýagdaýda. Mektebin howply bolmagy sebäpli çagalar köp ýyllardan bäri mektebe gitmeýärler. Owada galan ýektuk mugallim kem öz kärinden wagt ilerledikçe sowaşýarlar. Bu bolýan zatlaryň parkynda bolan owalylar köp ýyllardan bäri merkezi hökümetden kömek sorap gelipdir. Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Awganistanyň hökümeti Eşrefi Gani döwründen başlap häzir hökümeti basyp alan Taliban üçin ýüz tutulypdyr. Olardan hiç ýyly kömek bolmandan soň Türkmenistanyň Mazar-y Şerifdäki konsuly Bazarbay Käbäýew Arazmetowiçden mektep üçin kömek sorapdyrlar. Käbäýew owanyň adamlaryna söz beripdir, emma sözünde durmandyr. Şol sebäpli owa halky Käbäýew ýalançy diýip hasaplaýar. Onun tersine olsa Käbäýew Awganistanda Talibana ýardym etmek bilen meşgul. Marçaň halky Käbäýew sözünde durmaga çagyrýar. Muňa goşmaça oba halky hastahana we ýollarynyň hem erwet ýagdaýdadygyny aýtdylar. Türkmenistanyň serhetine iň ýakyn türkmen owasy bolmagy sebäpli Türkmenistanyň kömek etmegini Marçak halky hökmany görýärler.